Durmuşun galygy ýollaşyň tarapyndan söýlenýänini bilmek. Bu gadyk adamyň ýaşaýşy bolan höwetini artdyrýar, durmuşyň kynçylyklaryna çydamyny güýçlendirip, problemlary çözüp tapma ukybyny we energiýasyny köpeldirýär. Maşinlardaky bende wagtlar ýaly. Her çağanyň ruhunda da söýgü bilen doldurulmaly bir duýgu baky bar. Çağa hakykatdan hem söýlenýän duýuny şol wagt tebi görnüşde dolýar. Boş galan ýagdaýynda bolsa çağanyň söýgüni ýalňyş ýerlerde gözlemesine we ýalňyş hereketler etmesine sebäp bolýar diýilýär bir analizde. Aslında bu gurrun edilen söýgü bilen doldurulmaly bak her kişinin kalbynda bar diýip biler. Bu bakyň dolulugy ýa-da boşlugy bir maşgalanyň, bir bilelikdiň, bir gatnaşygyň nähil ýöreýändigini we geljeğini kesgitleýär. Meselem iň kiçi maşgalany emele getirýän ýigit bilen gelin, maşgala gatnaşyklarynyň sagdyn we hereketini bagtlaýjak derejede dowam etmek üçin bir-biriniň söýgü waklaryny doldurup durmaly. Ýagny söýgülerini bir-birine duýdurup durmaly. We padarlyklar we söýgüler barada gumana düşmezlikler üçin ellerinden gelen gaýgyrmalylar. Maşgala adalarynyň maddi taýdan üpçün edilmesiniň ýanyna olaryň ruhy, kalby zerurlyklarynyň gözden salınmalygy hasam möhüm bolup durýar. Adam özüni bagtda duýmasa, oň altyndan köşk bolmaz meseleni çözmeýär. Şeýle meseleň barlygyny hakykatdan hem öde getirmek üçin videoň soňuna hekaýa seredip bilersiňiz. Özüniň ýakynlary tarapyndan söýlenýändigini bilmese adamyň özüni bagtda duýmasyna kömek edýär. Psikologlarym söýlenýändigini bilmegiň, duýmagyň insana gaty wajypdygyny belleýärler. Onda bu söýgüni duýmak ýa-da duýdurmak, söýlenýändigini bilmek ýa-da bildirmek hadysasy nähili bolup geçýär. Şu wagta çenli söýgülerimizde, ýany ýoldaşlarymyzda, çağlarymyzda, umuman söýýän adamlarymyzda söýgümizi duýdurmak, bildirmek üçin aýdymlar aýtdyk, goşgular ýazdyk, olar bilen birlikde wagt geçirdik, sowgatlar aldyk, işlerini ýeňletmek üçin kömek etdik, isleglerini, arzuwlaryny hasyl etmek, ýerine ýetirmek üçin elimizden geleni etdik. Eýdinlanam näme sebäp bolmaň söýgümi duýmady, maňa düşünmedi, men söýgümiň o aradaky aladalamyň gadyryny bilmedi diýip gynandyk. We karşı tarapy günahkarladyk. Belki de bu temada günah bizdedir. Haty ýalňyş adresy uradan bolmamyz, SMS-i ýalňyş nomeri beren bolmamyz. Söýgümi, duýgumy bilmesini isleýän kişimiň bilmeýän, düşünmeýän dilinde ýazan bolmamyz. Niýetlerimiz onuň halaýan, isleýän görnüşinde beýan etmedik bolmamyz da mümkin. Doktor Gary Chapman söýgüniň 5 tilatly kitabyny söýgüni duýup duýdurmagyň ýa-da isleýän kişimize ulaşdyrmagyň ýollarynyň adamdan adama ýetýänligi barada gurrun edi. O bu ýollary hoş sözler, ýörüte we hille bilelikdelik, sowgat almak, hyzmat teklipleri we fiziki kontakt dönüşinde 5 topar aýrýar. Ilki bilen söýgü beýandyly hoş sözler bolan kişiler tanap başlaýar. Ýani ýoldaşyňyz, çağalaryňyz, doganlaryňyz, dostlaryňyzdan haýta sizden eden işi barada nähil bolupdyr, haladyňmy, gowulupdyrmy? Ýaly sözler bilen pikiriňi soraýan bolsa, sizi ýa-da kimdir birini begendirmek üçin eden zadyndan kompliment, öwül sözler garaşýan bolsa, bu şahs ula ihtimallyk bilen söýgüsini hoş sözler bilen beýan edýändir. Bu şahslaryň özleri edilen işlere hökman gowy sözler aýdyp, hoşallyklaryny bildirýärler. Ýagşy söz ýa-da kompliment hem diýip boljak. Bu dil bolan kişiler üçin hoş sözler şeýle wajyp. Aýdymlary, goşgulary, tostlary, gutlaglary, öwgül sözleri, komplimentleri hoş sözler kategoriýasyna goşup biler. Bir gowy söz bilen 2 aýlap ajykman edip bilerim diýe Mark Twain. Bu kişiler söýgüniň ýüzüni gulaklary bilen synlap lezzet alýarlar we tarypyny hem hoş sözler bilen ýetirýärler. Bu eşikler saňa ören gelişipdir. Mehribanym, agşam nahar üçin köp sag bol. Sen taýýarlan palawan gasy tagamly. Sen gelin ören tüýji. Nahardan soň gap-gaçylar ýuwup uly kömek etdiň. Ýaly hoşallyk bildirýän sözler olara diýsen ýaraýar. Ýagşy söz ýylany hininden çykarar, ýaman söz musulmany dininden çykarar diýýärler. Söýgü beýandyly hoş sözler bolan kişilere aýdylan öwgüler, komplimentler, sag bolsunlar diýsen hoşuma täsir edýär. Aýdylmadyk ýagdaýynda bolsa özlerine nerwet duýýarlar we aladalarynyň gadyry bilinmedik hasaplaýarlar. Ýagşy sözde nähili begen reaksiýa berýän bolsalar, ýaman sözde de çenden aşağı ýandyklaryna ýatdan çykarmalylar.
Ýörüýte we hilli bilelikdelik adama fiziki we akıl taýdan ýanyndalygyny bildirmekdir. Telefonda kän wagt sarp etmän ýüz wagt geçirmek, bilelikde seýle çykmak, gürleşmek, ikişak agşamlyk nahar edinmek we birek parkynda bolup syýlaýandygyny bildirmekdir. Söýgü we ýandily ýörüýte bilelikdelik bolan kişi onu söýýändiňizi görkezmek üçin näçe hoşda aýtsaňyzam, näçe sowgat alsaňyzam bar iş taşlap oň bilen bilelikde wagt geçirýän çäňiz we barynsyňyzy şoňa jemleýän çäňiz anandaryp bilmersiňiz. Bu işin en prastoyu bir-biriňiziň ýüzüne seredip özara görleşip çay içmekden başlap bilelikde uzak ýurtlara seýahatlara çenli baryp biler. Yoldaşyňyz gurlaýaka oňa barynsyň berip 10 20 minut dinlemegem işe ýarap biler. Elbetde oň gurrun neden problemalaryna çözüp teklip etmerlik şerti bilen. O gurlaýaka telefon, telewizor ýaldatlara güýmenmezliginem beýlek şerti. Oň bilen bilelikde agşam seýline çykyp bilersiňiz. 6-njy bazar gününe pikniğe gidip bilersiňiz. Ýörüýte şoň bilen bolmak üçin edilen her iş oň özüni bagly duýmasyna diýsen kömek eder. Bu zatlary oň söýgü bakyny doldurmak üçin edýändiňizi ýatdan çykarmaly. Şeýle meşgul bolsaňyzam, söýgü we ýandaly ýörüýte we hilli birlikdelik bolan birin taýdan durmuşda bagtly ýaşamak üçin wagty ýatamaga mejburdyňyz. Ýörüýte bilelikdelikden maksat, bilelikde bir zatlara güýmenýäkäňiz birek berilen üns bilen baglanyşyklydyr. Bir kaka ýerde oturup 2 ýaşyl jogluny topu togurlaýan bolsa, onuň ünsü oglunyna diýip bilerdi. Eger topu togurlaýaka telefonuny başga birilen gepleşýänem bolsa, oň barynty oglunda bolman biler. Oglu bilen top oýnaýan bu kaka bilen baglanyşykly esas zat oýun däldi, kaka bilen malyşyň arasynda emele gelýän duýgulardyr, diýe doktor Chapman. Esasy mesele bilelikde wagt geçirýäkäňiz bir-biriňiz bilen bile bolmakdan lezzet alýandygyňyzy, bilelikde bir zatlary güýmenmegiň göwnüňize ýaraýandygyny görkezmesidir. Köp kişiler sowgady söýgüniň görnýän symbol hataplaýarlar. Sowgat almak we bermek ähli medeniýetlerde söýgüniň we maşgala gurmagyň bir bölegidir. Toýa tarap barýan gatnaşyklaryň köpsinde ýüdükleriň alınıp berilmek hadisy bar. Bu ýüdükler iki ýüregi baklyga çenli birleşdirýän içerdäki ruhy bagyň daşarda görünýän işaratydyr. Sowgadyň ululugy, bahasy, şekli möhüm däl. Ýöne bu ýerde esas zat bu dili ýygy-ýygydan ulanyp ýoldaşyňyza siziň üçin gymmatlygyny bildirmeňizdir. Söýgü we ýandaly sowgat bolan antanlar ýakynlaryna esasy günlerinde hökman sowgat alýarlar. Özleri meselem doglan güni bolanda beýleklerden sowgat garaşýarlar. Beýlek söýgü we ýandalylarynda görkezilen söýgüni syýlagy aňşyrman bilýärler. Bu görünýän simbollar käbir adamlar üçin beýlek adamlara garanda has möhümdir. Eger ýoldaşyňyzyň oňa taýlanýan söýgü dili sowgatlaşmak bolsa, bu öwrenmesi iň aňsat söýgü dili diýen biler. Bu kişiler üçin her sowgat söýgüniň beýany hökmündedir. Söýgü we ýandaly hyzmat teklipleri bolan kişiler keçijikliginden aňsatlyk bilen tanap bolýar. Olar sizi bir iş başında görseler derrew kömekleşmäge çalışarlar. Siz gamyny görseler, eje kaka kellen okalap bereýinmi, taňa çay demläýinmi, eje naharyňa kömekleşeýinmi, kaka düşüjüňi ýazyp goýandyn, eje öý pula soslandan ýaly eden ýa-da edip biläjek zatlaryny tekliplerini aýdyp sizi begendirmäge synanjarlar. Haýş eden zatlaryňyzy başga işlerini taşlap derrew etmäge başlarlar. Köp zatlary özlerinden bilip siziň üçin ederler. Bu kişiler biri barada aladet ýandyklarını iş ýüzünde görkezýärler we edil şoň ýalam özleri baradaky aladan söýgüni iş ýüzünde görmek isleýärler. Antan ýoldaş üçin nahar beşermek, eşikleri tüklemek, musor akitmek, öýdäki käbir ýerleri bejermek, arasalamak ýaly haýsydyr bir temada kömek etmek arkaly söýgüsini beýan edip ýoldaşynyň özü üçin möhümligini duýdurup biler. Hyzmat tekliplerine ýoldaşynyň islan wagtlary, islan temalarynda kömek görmekdir diýip biler. Eger ýoldaşyňyzyň iň ýeti söýgü we ýandaly hyzmat teklipleri bolsa, oň üçin ýörüýteden işleriňiz onu gaty batlaýar. Fiziki kontakt, kinestetikliği ýokary bolan kişileriň dilidir. Bu dili ulanýan kişiler ellemek, ýytalmak, duýmak, başdan geçirmek bilen dünýä aňy ýetirerler, duýarlar. Söýgülerini görkezenlerinde de ýa-da duýuranlarynda da hökman fiziki ýakynlykdan peýdalanýarlar. Keçe çağalarda muňa adam ýygy-ýygydan duş gelersiňiz. Dil bilmeselerim gelip sizi gujaklarlar, öperler, sypalarlar. Eliňizden tutup ýylgyrarlar.
sizden sizin barlığınızdan hoşaldıklarını göz görtüle ma'lum ederler. Çağı yetiştirmek temasında edilen barlığının neticesinde elde götürülen, kucaklanan, öpülen çağaların bu söýgüdiliň täsirlerinden mahrum boýulan çağalara garanda ruhtaydan has sagdan yetişýändigi ýüze çykaryldy. Fiziki kontakt maşgalada er aýalyň bir-birleriniň söýgü wagtlaryny doldurmak üçin peýdalanyp biljekleri güýçli mehanizm diýip biler. El-ele tutuşmak, öpüşmek, kucaklaşmak we jynsyk gatnaşyk bir kişiniň öz ýany ýoldaşyna söýgüsini duýdurýan fiziki kontakt diliniň diňe bir şeý ötedir. Öňe saýlanýan söýgüdili fizik kontakt bolanan tanlanan maşgala durmuşynda ýanky gurrun eden zatlar bolmasa özleriniň söýleýändigini duýup bilmezler. Aslında fiziki kontakt söýgüni duýdurmagyň ýanynda gahar we ýigrinjem geçirip bilýär. Muňa mysal hökmünde biriniň ýaňagyny sypamak we biriniň dulugyna bir şarpyk bermek görkezip biler. Söýgü görkezmedili fizik kontakt bolan birine verilen bu görnüşdäki duýduruşlar seni söýýän ýa-da seni ýigrenýän sözlerinden has täsirlidir. Ýüze urulan şarpyk her çağa ziýan berýär. Ýöne söýgüdili fizik kontakt bolan bir çağ üçin bolsa, bu dünýäň soňudur. Mehr bilen gujaklamak her çağa söýleýändigini duýdurýar. Ýöne söýgüdili fizik kontakt bolan çağanyň keypini hasan çağa edýär. Bu mesele ullar üçin hem şeýle de diýe doktor Chapman. Garaz ýollaşyňyzyň söýgüňizi duýmasyny isleýän bolsaňyz, onuň haýsy söýgü beýendil öňe saýlanýan bolsa, siziň hem edil şo dile öwrenip bolanmagyňyz öğrenmekin. Eger bir adam onuň hiç düşünmeýändilinde oň hakyndaky pikirleriňizi we duýgularyňyzy aýtsaňyz, onuň hiç zady düşünmejegi anykyr. Siziň emosiýalaryňyzdan ýa-da sesiňiziň tonundan bir zatlar düşünen ýaly görünse-de, ýene-de göňüňde tutulan maksat bütüni bilen hasyl bolmaz. Şahsyň düşünýändilinde gürlemek iň täsirli ýol. Tilki bilen durnanyň bir-birini myhmançylyga çağıryp naharlayan hekaýatyny belki bilýändiňiz. Tilki durnany öýünde myhman edende ona nahar tarelka salyp beripdi. Durna bolsa tilkini myhmançylyga çağıranda ona nahar küýde beripdi. Belki niýetleri, maksatlar gowun bolsa, hormat ýylaryny beýan etmek üçin ulanýan ýollar ýalňyş bolan üçin bir-birinden öýkeläpdiler. Indiki videolamada bu gurrun edilen söýgü beýandirleriniň her biriniň üstüne has detally görnüşde durup geçeriz. Indiki videolarymyzda duşýanjak.